yüzü ne belli, adı ne belli. Benim hemme videolarımın aşağına seni türmeye basacak, kıynacak, öldürecek deyip komentarya diye. Şon ýaly işleri edip bilen bolsaň sen mümkin hökümet işgärsin. Ýöne sen näme üçin özüň tanatmaýa. Şon ýaly iş başarýan bolsaň gel özüň tanatyp komentarya. Bilem senden gorkulantam. Ýöne sende göz gorkudy batyr. Göz gorkusy. Atyl Türkmenistanyň polisiýa gullugy, Milli Howpsuzlyk Ministrligi, prokuratura we beýleki gulluklar açyk işlemekden şeýle bir gorkýarlar. Diňe giddim. Tevägular näçe adamlary biýgüne basdylar. Kädirini öldürdüler. Gurban başlyklaýyn 2-3 milyon Türkmeni ýurtdaşynda gul etdiler. Aýraçylykdan 100 miňlerçe maskallar boduldy. Miňlerçe çaga ýetim, miňlerçe ýaş oglan gyýdylar öz ýaşlygyny gulçuluk bilen geçirdiler. Näçe öz hakkyn talap eden, milletin hakkyn talap eden ýa-da bolýan zatlar hakda ýönekeje öz pikirini aýdan adamlary basdyňyz. Meselem Murat Düşemow, Mälik Allahamradow, Farhat Durduýew, Murat Öwedow. Şol adamda ýönekeje öz pikirini aýtdy, ýani ýurtdaşynda pandemiýa döwründe galan watandaşlarymyz şolaryň jany sag bolsun diýip goşky ýatdy. Şonuň üçin basdyňyz. Ondan başga da nirede diýene belli Döwran Imamow, Azat Isakow, Maksat Baýmuradow. Yine de yüzü tanınmayan maglumat ýygyna ýurtdaşyna ýaýradan Allahamrat Körhanow. Başka da kän mert adamlarmydy. Basdyňyz, maskalasyny ýumurdyňyz. Bir türlü derde tutdyňyz. Bularyň hasabyny gözüňize basyp sorarsyz. Bular pikirler boýunça ýaşaýarlar. Meselem özlerinden sorasaň, näme üçin men basdyň diýseň, hormatlyymyň buýrugy ýa-da ýokardan buýruk geldi, ýa bolmasa ýene şol ýalap sözler bulanýarlar. Ýani pikirler boýunça, dilden berilen görkezmeler boýunça senin ykbalyň bilen oýun edýärler. Senin durmuşyňy zaýalaýarlar. Bularyň açan biziň durmuşymyzy zaýalajagy, bizi helak etjegi belli däl. Ýöne ýakyn wagtda. Sebäbi näçe ýukagyr bolsa, öküden görür diýer. Döwleti dolandyrman başaran oklar, şoňa görä ýük agyrlaşyp gidip otýar.